Ikilenji jelese imana kuwwat berýän mowzulardan. Bu jelsäniň mowzusy bolsa Pygamber aleýhissalamyň wefatynyň hakynda awwalky jelese. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Ölüm bir zady ki hemmejeň başyna geljek. Bir adam eger Allah Jelle Jelaluhu Tebareke we Taala gawurmekligi bilen şoňa ölüm bermeli bolsa Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we selleme bermerdi. We bir adamy ýigrenmeklik bilen şoň bolup ýörşüne görä ýaman görmeklik bilen eger şoňa ölüm bermeli bolsa Hudaý Taala Firaun ma Nemrut ba iddiaýy Hudaýy eden adamlar şo gyz zat däl da şolara bermerdi. Ölüm bir zat ki biziň hemmejeň başyna geljek. Kul innel mewtellezî tefirrûne minh Kul innel mewtellezî tefirrûne minhu fe innehu mulâkîkum Thumma turaddûne ilâ âlimil gaybi weş-şehâde feyunebbiukum bimâ kuntum ta'melûn diýýär Allah Tagala. Näme diýip aýtdygy? Nagt kabul Kurany okyp beraka düşünseki, Kul aýt eý Muhammedu Mustafa innel mewtellezî tefirrûne minh Bişek ol ölümi ki siz şondan gaçýarsyňyz. Adam ölümden gaçýar-da, ýagny ölesi gelen-a. Dagy ýa imany ýok. Imany ýok adamda asyl ölesi gelenok. Imany bar adamda gorkýarlar beýle näce bolarka diýip. Adam şondan gaçýar. Meger belli-belli bir Hudaý tarap aşyk bendeleri bolmasa. Gul aýt eý Muhammedi Mustafa innel mewtellezî tefirrûne min bişek ol ölümi ki siz şondan gaçýarsyňyz fe innehu mulâkîkum bişek şu ölüm sizi mulakat etjek. Özi bize gelip sataşjak. Hezreti Ezrail aleyhisselam 500 perişde ýa haýyr rahmet perişde ýa azap perişde bilen geljek. Ondan soňra Thumma turadduna ila alimil gaýbi weş-şehade Soram şol Allahdan ýaňa ki hazyr nazyr gaýyp şaýyt hemme zatdan habary bar. Şoňa sizi öwrüp eltiljek. Osam Thumma yunabbiukum bima kuntum ta'malun Näme eden bolsaň Allah Taala ýekan-ýekan bize habar berjek diýýär şonda. Ölüm biziň başymyza hetmi bir gün geljek ýaly. Muhammed Mustafa aleyhisselamyň başyna gelipdir. Gaty aýaty Kuran indi diýýär. El ýewm ekmeltu lekum dinakum bu gün Allah siziň dinini kamil etdim diýýär. Din kemala ýetdi indi. Ve etmemtu aleykum ni'meti nygmatymy da kamil etdim diýýär. Ve raditu lekumul islame dina yslam dinini size din diýip ýaly seçdim diýýär. Şonda, ýagny, bir zadyň kemala ýetenligi belli bolupdy. Oşa suratynda indi pygambaryň gaýtmaklygyndan bir habar diýip düşünilýär şuny. Ýa sure näme inýär? Iza jaa inýär. Iza jaa nasrullahi wal feth wati Allanyň nusreti gelse, üstünligi gelse, Wa ra'aýten nase ýedhulune fi dinillahi afwaja, Adamlary hem görseň diýýär, güruh-güruh, jamaat-jamaat din-yslama girýärler, Allanyň dinine girýärler. Wa ra'aýten nase ýedhulune fi dinillahi afwaja, fesebbih, Eý Muhammed Mustafa, öz Rabbyň Allanyň pakizini beýan et, bihamdi rabbike, onuň öwmekligi bilen. Westagfirhu, Allahdan günäleň, ýagny eden kemçilikleriňi oňa günä diýilmeýär, şonuň afu bolmaklygyny isle. Innehu kâne tewwâbâ, bişek Allah jelle jelaluhu, ol näme? Beter towbany kabul etgüwçidir. Şu zatlar gelenden soram, Pygamber aleyhisselam beter öňküden kärek istigfar edermişdir. Şu Allah Taalany görmeklik, Allah Taala mulakat etmeklige beter höwes bolupdyr diýýär. Awal höwesi ondan soňam-da şu ada beterräkdi şowgy diýeli. Awal araz aýlarynda on gün etikap oturýarmyş, her araz aýda. Sünnet arazada on gün etikap bar. Emma şo ýyl diýýär, onlanjy ýyl Medinä göçüp barandan 20 gün diýýär, şol aýda diýýär, araz aýda diýýär, etikap oturdym diýýär. Bir gün Bibi Fatyma razyýallahu anha Pygamber aleyhisselamyň mübarek gyzy Nebi aleyhisselamyň ýanyna mesjitde gelýär, ýanynda gyzym diýýär, men şi gitmekligim wagty golaý bolarmyka diýýär diýipdir. Dünýeden gaýtmaly wagtym bolarmyka diýýän diýip aýtdy. Oň şu arada öz pygamberçilik ýolunda. Bileje arkalaşyp zähmet çekende kän ýadyna düşüpdir. Oham ol Ohoda garşy gitdi diýýär. Mekgeden Mekge Medinäň arasynda-da. O Mekgä golaý. Ohoda garşy gitdi diýýär. O taýda 70 däne şehit ýaty. Hazreti Hamza razyýallahu anhu razyýallahu anhu nagadar ulakan-ulakan sahabalar Jeňgi Ohodda öňçä piruz bolýar, üstün çykýarlar, soňram Pygamberiň aýdan etmezleri basylýarlar, 70 nefer şehit bolýar. Nebi Resulullah şundan şoňa gitdi diýýär, baryp şo dag içi jany bilen doga edip, şolar bilen hoşlaşyp, eýni bir ata ogly bilen näme hoşlaşýar? Şonuň hoşlaşyp, inäleke men-de gelerin diýip gaýtdy diýýär. Men-de siziň ýanyňyza gelerin diýip gaýtdy. Şo jeňgi Ohuddaky şehit bolanlaň beter bir, ýagny gaty bir kynçylyklar çekipdirler şonda ýa. Şol Mekgede ak gün görmedik. Täze Medinä gelipdirler. Munafyklar bir gapdaldan, müşrikler bir gapdaldan. Jeňgi Bedr boldy. Yzýan jeňgi Ohud boldy. Heniz bir yslamyň kuwwatynyň bir ýok wagty. Üstesine dohul ha dohul. Jeňgi Ohudda şehitlerden gürrüň berenlerinde Sa'd ibn Rabi razyýallahu anhu öljek bolup ýatyr diýýär. Meýdan jeňgi Ohudda palança adam şehit bolugry. Pygamber Hudaý dagy jemaat bolup o daga çyrmaşypdyrlar kafirleriň şerinden. Şondan Sa'd ibn Rabi razyýallahu anhu ýany sahabalar barýarlar görse ahyr demde aldy. Gitjek bolupdy, öljek bolupdy. Näme wasiýetiň bar, näme tabşyrygyň bar diýip aýdylanda näme diýýär? Meň salam pygambere ýetiriň we adamlara aýdyň ki, janlaryny, mallaryny öwrüläp-öwrüläp pygambere diýýär, seçsinler, nesar etsinler, pygamberiň ýolunda feda etsinler diýýär. Hazreti Amara razyýallahu anhu Pygamberimiz öşül şehitleriň arasynda gezip ýörkä, jesetleriň arasynda gezip ýörkä Hazreti Amara razyýallahu anhu ony görýär. Orta jan çykyp barýar. Ahyr demde barýar. Şeýle gözüni açýar ol Pygamberimiz. Ony Resul ýaňky ýanyna bardy diýýär. Oňa şo jan çykjak bolduka şeýle şeýle özüni pygambere golaýlatýar diýýär. Pygamberiň gujagyna özüni itdirýär diýýär. Onda Nebi Aleyhisselam oňa aýdypdyr, näme aýtdyr oňa? Näme islegiň bar? Şeý gözli ýa diýdi, ýa Resulallah, sen şu ýüzüňi görsem bolýar diýip aýtdy. Ölüp barýar. Siz şuny pyýama Hudaý gawarýarmyş. Sen şu ýüzüňi görsem bolýar, maňa başga zat gerek ýa. Şeýdip-de dünýeden gaýdypdyr. Pygamber Hudaý ahyrky hajyny edenden soňra Medinä öwrüp gelýär. Indi şol Hajjatul Wedadan soňra Okuýanlygymdan ýadymda galan Pygamberimiz ahyrky hajyndan soňram 83 gün ýaşaýar. Ýöne üç aýa barmapdyr-da, 83 gün dagy ýaşaýar. Onuň şu arada pygamber kän halatlary üýtgäpdir. Ýagdaýlary beter ýürek öňküden-de ýukaryrak, istygfar kän aýtýarrak, öňküden beter mähribanrak, öňküden beter ummaty gaýgy edýärräk. Onuň şonda bir gün ne Daş-töweregindäkilere tabşyrdy, şeýle aýtdy-da, şeýle-şeýle, Eý, ýaranlarym diýipdi, men sizden öwünçäk dünýeden gaýtmakçy boldum diýipdi. Ta ki men beýläk baraýyn, siziň imanlygyňyzy men şaýat berjek diýipdi. Oý, Allah, Allah bilen kasam diýipdi, men ştadan öz Howzy Köwseriňi görüp durun diýipdi. Ki ulakanlygy ile diýýär, hom o bir ady-da Jehfe diýýär. Ýa Hajfe ýa Jehfe, daýy bilbilmez haýsydygyny. Bir ulakan bir mekanda bir O başga ýerde, o başga ýerde. O başga bir ýurtda, o başga ýurtda. Şu ikisiniň arasynda ulakan howzum bar men diýip, kyýamatdan Howzy Köwser da aýtjak bolýan. Bu dünýäň tamam genjineleri maňa berildi diýýär. Ýöne ummaty, külli ummaty dünýä eýe boljaklar ýa. Ýöne men şundan gorkmaýan ki, menden, men dünýeden gidenden soňra siz şirk edersiňiz, müşrik bolarsyňyz gorkamak. Elbetde men şundan gorkýan ki, siz dünýä haris bolamaň diýipdir. Hadys diýenler näme? Kanaat ýok. Bilýäňmi? Adam barda biri bar, maşyny bar, motory bar, öýjagazy-da bar, aýaly-da bar, bar. Işjagaz aýlanyp dur. Boldy, aýlanyp dursa men razy ýaňyş. Aýlanyp dursa men razy diýen tapmak kyn. Bir maşyn, iki maşyn etjek. Iki maşyn o ýokarrak etjek. O ýokan ondan ýokarrak etjek. Şo şeýdip barýar, bilýäňmi? Kanaat ýok. Hadys diýende şunda Elhâkumut tekâtur diýýär Hudaý Tagala. Heläk etdi sizi şi hadys, hersi äfsudeni artdyrjak bolmaklyk diýýär-de. Artsa artsyn ýöne kanaat edip, beş-on namazyndan galjak emes, aýlanyp dursa men razy boldy diýen şi ummatda tapmaklyk kyn. Pygamberyň gorkan zady şo, men gorkýan, menden soňram siz dünýä hadys bolarsyňyz, şu dünýe derekli bir-birini öldürersiňiz diýip diýýär. Otam siz şeýtseňiz, Geçenkileň heläk bolşy ýalak, siz-de heläk bolarsyňyz diýipdir. Onsoň şonda Zeýd ibn Harysyň ýadyna düşdi diýýär. Hazret Zeýd razyýallahu anhu ony Suriýe taraplarda araplar Pygamber aleyhissalam öz bir ýa-has ýarynyň biri şo taýda şony iberende şehit etýär. Nebi aleyhissalam şony aýtdy diýýär, Osama ibn Zeýdine aýdyň goşun çeksin diýdi diýýär. Dädesiniň diýdi diýýär, intigamyny alsyn diýdi diýýär. Şo yslamda intigam almaklyk-da ýok zat däl, öz jaýynda gerek zat ki näme diýip, kafirler musulmanyň aleýhine, o musulmanyň malahym sefirini öldüripdirler. Wah, iberilen adamyny öldüripdirler. Alakanam oň dişiniň astyna et goýansoň, soňam hiç kime rehm etmeýärler diýýär. Goşun çeksin diýdi. Şu sonra Jennetil Bakiýe bardy diýýär bir gijäň içinde. O Medine Münewweräň ýanyndaky ýaňky häki ady näme oň? Gabrystan da. O gije şolarda doga edip, zat edip, Aýtdy diýýär ki, ýakynlykda men size mulakat ederin. Şu horum ýasyn kän tabşyrýar, mesjitde hemme sahaba zatlar üýşüp otyr. Otam olara hoş geldiň aýdyp, Allah size rahmyny salsyn, fazlyny salsyn, malyňyza janyňyza bereket bersin, beýtsin, şeýtsin, ýagşy-ýagşy dogalar edip, men sizi diýýär Allahdan gorkuzýan diýýär. Siz fakat diňe Allahdan gorkuň diýýän gürrüň aýtýar-da. We habardar boluň diýip diýen tekepbür alamaň diýýär-de. Tekepbür alsaňyz, jennet siziň jaýyňyz däl diýipdir. Jennet kimiň jaýy? Tilked-darul ahiretu nej'aluha lillezine la yuriduna uluwen fil ard diýýär Hudaý Tagala. Jennet ol bir adamlaryň jaýy ki, şu ýeriň ýüzünde ol üstünligiň yzynda däl diýýär-de. Allah razy bolsun diýip beren adamlar bar, makam, mensep, riýaset, bu zatlar gözlerine görnenak. Ötsele ötýärler adamlaryň arasynda, ýüreginde o zatlar ýok ýa. Jennet şeýle bir adamyň jaýy. La yuriduna uluwen fil ard we la fesada. Telekeçilik niýetleri ýok, fesat etmek niýeti ýok. Wel akybetu lil muttakin. Kimiň soňy haýyr bolar diýýär, Hudaý diýip berseň soňy haýyr bolar diýýär. Içerden oň habary bar-da. Jelle jelaluhu. Soňram aýtdy diýýär ki, Aleýse fi jehenneme meswen lil mutekebbirin diýýär. Mutekepbirlerden meger jaý jähennem dälmi diýýär. Soňram şondan hoşlaşyp, hawa, şo suratynda gaýdýar we Safar aýyň 29-njy güni Pygamberimiz bir jynaza namaza gitýär. Şol öwrülip gelşin gaty bir kellagyr tutýar. We şondan ýaňky bir palança gün soňram Rebiulewwel aýyň bärde on ikilenji gününe şu arada on iki ile on üç gün gaty bir zähmede galyp şu arada bir ýagdaýlar bolýar ki, şonda biz okan bir dersler bar. Allah nesip etse inşallah Indiki derse galany aýdyp bererin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.